Salam Türkmen Portal websaytymyzyň hormatly agdalary we mehriban tamaşaçylary. Siziň söýüp dinleýän biziň ýaş dehinli aýdymçymyz, Denan aýdymçymyz Jahan Bagşy diýip ýyl içinde tanalýan Jahan Gelliýewa. Wagtbyryň görmezem ýanar ýüregim, atly nurdan ahal edin söýdüm. Indi ömür aýdymyna geldik. Aslynda ömür aýdymynyň döreýişi hakynda. Çekip men aýralyp derdim, gül ýüzüm galmady ýerden. Gözüňizde tutýaňyzmy bir aýdymçy bilen duet ederim. Beyip ýokary tonlardan ýerine ýetirýän ol aýdymlary agyr düşýär. Arkadaly iller ýalar içinde, sag bolsa-da arkadaly dildarym. Arkadaly iller ýalar içinde